Başa bir gün İsa yine sinagoga gitti. Ol yerde elişel açan bir adam vardı. Käbir adamlar İsa'nı ayıplacak bolup, sabat günü bu adama şifa berer mi diýip onu aňtaýardylar. İsa elişel açan adama, "Yerinden tur da orta çık" diýdi. Onsoň olardan, "Kanun boýunça sabat günü ýagşylyk etmek dogrumy ýa-da ýamanlyk? Biriniň janyny halas etmek dogrumy ýa-da öldürmek?" diýip sorady. Olardan ses çykmady. İsa töweregindäkilere gahar bilen bakyp, olaryň doň ýürekdigine gynandy. "Ýanky adama, elini uzat" diýdi. Ol hem elini uzatdy welin, eli dolu sagaldy. Fariseýler daşary çykyp, İsa'ny nädip ýok etmeligi barada Herodyň taraptarlary bilen maslahat geçirdiler.